see now. Yani bir alıp mesela da non kıyma ucuz tam kuayları. Tisiga bis başladı. Asılcan. Smengeme yengin yakaydım olindo. Ya kime kandan olmasa yeni bir ol. Ay bu kadar detken lazım neyse. Onu da hatta yaz olmurlar o. Sen bilin nakar ver. Hadi Balşim bir aydın çıktın hadi. Hadi yüksel. Asra azana tawasna. Oğlum hemen azana tawasna. Hanha dostlar gelir açın kapını. Dövre orapinden oturuyunlar. Hanha dostlar gelir açın kapını. Dövre orapinden oturuyunlar. Parçaki zorlu diye gayatan. Değişik buluşup tanı atırayınlar. Bezet farka şeraftan koyun. Doktor bulup götürüyorlar. Doktor belinde götürüyorlar. Doktor Bezet farka şeraftan koyun. Doktor belinde götürüyorlar. Bezet farka şeraftan koyun. Götürüyorlar. Doktor olup kosti götürüyorlar. Sarıyanlar yanlar fınlara. Asır qoğumda. Salamu aleyküm oğlunlar. Aleykümselam. Dostum bu. Yok da. Köyüne tanışım. Asırdan dost bir yanına kayışıyla geldim bolin. Mekan. Ha çok var. Ona tere. Asırın var. Samtık doğup geliptir. Son düşen ýagdaýma dost özüň bilýän. Eger kyn görmeseň dost, ayağa galar ýalak dost, azajyk kömek gerek. Kömek etseň 5 gün istesem ýok man gaýtat berjek dost. Bak. Kömek mi? Kömek etsem molya olin. Şu ölümde düýt köşüp batjak. Dogry dälim? Nememi dost? Bir az oglagam gaýrat et bilmersiňmi dost? Ay yok diýdim ha, ýoklugy orada. Ne özüň maktar edip otyrsyň? Görýär-ä, atla awraýly oglanlar atyr. Başla. Asıl. Ol
Köne dostum. Nur yaptı ama. Öň dostumdy. Inni gatdaşasym gelenok. Dünkü dostunu kıyın gününe düşündü bugün taşsan adam. Ertir menem şovuna düştüm. Menem taşlar. Oğlunlar sizin özünüz görün. Aydo. Dostum ayak çek. Assalamu alaikum. Wa alaykum. Asır neden gururun bana yaramadı. Kara günler adamın başına koğunlar gelmek için verilýändir. Sizin oşap ayaksız kalsan dostum senden yüze vuracak eken. Ene şunda men işlerimin salgıtı hemem telefon belgeyim ma. Ben bilen hukman habarlaş. Elimden lokal kömek gelmese de merdeni başaracak işine işe koyayım. Hukman habarlaş top bolýarmy? Owa da sowdy. Men yürüdüm da. Allah şifa versin. Salam bay. Kırdım mümkün mayga. Dost. Şu görülýän halgyny ýerakda oýlar, göpler aýda. Seradyň am ýetipdiňizem. Şunan gönüňiz ýaňyz, näçepiriň ullukan zdania bardyr. Şu adamlar ýetişýän. Hawa. Şimdi bir tarih da tawar. Bara. Yardım arabasındaki insanların suyu ilişkilerinin başladı. Alo, salamu alaikum. Aleykümselam. Kimle selamlar? Men şu dünkü aşırın yine
Nur yağdı. Hava. Daya şükür. Men şu beren salgyna da geldim bolýan. Ha, bolýa diýen ýok. Marketimden kulağından giyrende Aha, çet tarafı uğrayıp duray. bolýa. Ben hazır öňünden çıkýan. Häzir giýýän. Salam, yakınlı marketimizin hormatly müşterileri. Bunu arzanlaştırmak ediyenlerin size ma'lum ederiz. Salam aleykum. Wa aleykümselam Nuriýatjan. Bağışlarsın dün başagaýlyk bilen adım aýtmak ýadymdan çykypdyr. Meň adym Mekan. Ha, mekan. Taňary ýalkasyn mekan. Ene bulan biziň iş yerimiz. Ýakymly market. Tuğramy. Hoş geldin. Gelmen Taňary seni. ýalkasyn mekandan sizem kıyın ýagdaýa goýdum öýdýän. Wagt Nuriýatjan, on abaram ýok, on kynçylygam ýok. Görmen seni işiň bilen tanış edeyim. Uy, häzir men size kömek edeyim. Ene Nuriýatjan. Bula biziň ýakymly marketimiz. Ene bul öňüňizde bolsa, ýakymly çörek önümlerimiz we konditer önümlerimiz bar. Owa. Ene on aňyr ýerinde bolsa, biziň ýakymly kafemiz bar. Ene bolsa Nuriýatjan, men seni öz iş ornuň bilen tanış edeyim. Ene Nuriýady. Bulan biziň gög önümler bölümimiz. Nuriýady. Ene bul sen iş ýeriň. Salam. Bular bolsa sen işleşmeli kärdeşler. Sag bolun. Aýuljan Nuriýadyny iş bilen tanış edersiňiz, bilmeýän zatlaryny öwredersiňiz, nesip bolsa girişer. Iň ýakyn dostum Nuriýady. Nuriýatjan işiňde üstünlük ardy edýän. Ne şöyle gelen? Ne sebeplerle müşterilerim bu canlara cevap veriyor? Yaşından da kaybolur mu? Aslanke. Ne yaptı? Ha? Ne şuna ne geliyor oturan? Aha. Mekan. Erkek. Awa. Tekavadır. Yörcigi. Naim. Hadi. Ormanda matwar yanından soň ýygyna da mirede çyraýmy? Bizim oyunu diyen musundan tek var. Aradan miriyede hiç format. Ben zaten maksadım mirama diyen oyunlarında pul vermedim mi? Ejimiň wara berýän pulunu soňman kakym ormany barýan. Gece kalkamını ne yazan okmuyor mu? Ejimine wara kakym mara tewşdire bir mamamda ýaşaýan. Can. Ne onu öğrenmek, ne onu ecem beriyen sanıyor. Öğren, savun mektepte var yani. Nasıl sahibi kalkma? Daýa derre ola gidermi? Oğlum. Bizden varmadın mı? Kanka taksimini. Ne takdine de okulda falan yapın. Kalkma giden pullar yani kenon ecemekte kavun gitler yani ne için taksa dedi. Kakymyň berýän pulunu soňman ejeme berýän. Kakym saňa berdi diýip ejeme allaýan. Ne için diyeceğim? Ejem kakym gowaryp ber şariýala etjen. Annejime çykypdyr. Bir şu ecem mi? Ewa. Ben onu tanıyanım. Umam geldi